Aytışkam, Canım. çoram. Ha bana. Bir gün menden oğul nädişanın doglan gününe Hemrajan geldi. Filalı başyma, fila hurmatdan beýik başyma. Şunuň otyna döneýin. Hemrajan bir şunuňa tälemine serona hatda spehran oglanmaz awamy. Ken Mysal üçin 1000 sana adam bolsa, 1000 adamyň 100 sanagy Hemraň ýanyna barp aýdypsyň. Şerip etdiler. Hawa. Hemra aýdyp durka barpsyň. Dip ýapsyň-da. Ilki bilen kime näme senem? Men näme etýän size gyzyk gyllar. Hemra serona men aýallaganym dip sylaýara. Maňa aýallaganym dip sylaýar. Siz özüňizi tanatýaňyz, siziň ýazýan zatyňyz Hemra da gyzyk gyllar. Maňa da gyzyk gyllar. Özüňizi tanatýaňyz. Baramsın o da adam sıdırda. Ondan size näme iýliň durmuşy. Goý nämesi şonesin özü bilýändir, bir ýylyň durmuşyna baryp özüňizi erbet içiňizden garalygyny bildirmäň. Mene şey diýje. Ondan bajym saňa gelişmejek zat bir ýerine düşünürjek. Düşünürjek bolama. Ýani maňa näme diýe? Şunuň tälemine beýik oglanlar. Maňa. Kemmesem beýik, kemmesem sylan ýana. Beýik oglanlar. Daşa şu doglan ona syla hormaty ýok adam barmaýa o kapydan. Barma arzu etýäler. Hawa. Seni kiçelçek adamyny buloga sal, seni kiçeltip ýazýan adamyny menen buloga salýan diýe. Biliň, şonu. Sizem salýa. Hiç kil mesele ýok. Allahan köp adamlaryň içi garalygay, goý ýüzüne galsyn, ýüregiňe aklyp goýsyn, ýokarky edýdi Allaham her kimiň ýüregine gowsyn, goýsyn. Mene şey diýjek. Şonu da söýýäsidi öňe. Hem rafilam hormatym olur, ilmidama mesele ýok. Bir zat aýdaýynmy? On eýtdi bilbey, 10 ýyl temada däl. Tema nämede? Her kimiň ýeri bar, sözi bar, aýtýan tony bar, sunugaty bar. Men Hemrany syýlagymdan, hormatymdan söýüm soň ýanyna barp aýdandyryn. Size ýöne sunuga tälemine bolup geçýän zadyň hiç gyzyk gyllardyr. Hiç ýeli. Patgalymçylyk etýäňiz-de, men sizi buloga salýana, o götürýänizden buloga salýarsyň.